Türkmende bir poslowica bar-da. Gazanan toýuna ötsün diýýär bir adam. Bir biri hoş bolsa gazanan toýuna ötsün diýýär. Ýöne şu hakykat şu ýerine düşen söz şu. Onuň üçin hem toýuň gutly bolsun. Elmydama şu ýaly gazanlaryň toýlaryňyz ötsün. Elmydama şu ýaş günde ýaşamak saňa nesip etsin. Oglanlaryň öýlendir, gyzlaryň öýtür, agtyk-çowluk görüp, bagtly durmuşda ýaşamak saňa nesip etsin. Ýaşlaram bagtly bolsun, goşa bilen bile garasyn, köpelip, känelip, önüp-ösüp, edil özüň ýaly döwletmen maşgalalaryň biri bolmagyny biz şul Öz dostlarymyzyň adyndan arzuw edýäs, maşgalamyzyň adyndan arzuw edýäs. Janyň sag bolsun, elmydama serpaý berdik, toý dek gelelim. Şuňa toýlar köp bolsun. Toýlaryň gutly bolsun. Barym bolsun. Oba şu ýere gelen eý. Ullakan toýuň şaýady bolup otyrys. Guwanç daýymyz uly ogly Azady öýlendirip uly toý berip otyr. Ýaşlaram bagtly bolsun. Guwanç daýzaňyzam elmydama şuny ýaly toýlar köp bolsun, goşa-goşadan bolsun. Elmydam gapylaram açyk bolsun, myhmanam köpräk bolsun. Janlar sag bolsun. Ýagmyr daýy. Azat, toýuň gutly bolsun. Sizler bagtly boluň. Köp çagalaryňyz bolsun. Sag boluň. Şu gün Guwanç aga bir ýyl jemläp ogly bilen Azat bilen ejesi gelni Laçynyň ulakan durmuş toýuny tutýar otyr. Toýlaryňyz gutly mübärek bolsun. Guwanç aga gelen gelniň aýagy düşümli bolsun. Ene ýyla ýetmänem ogly ýassyk bolan uzakly ýollar jemle nesip etsin. Azat bagtly boluň. Toýlaryňyz gutly bolsun. Guwanç aga, çaga. Guwanç aga. Gel toý ýeti öý ýeti. Gel agam bärde. Sen gapdalragyndan gel. Bir ýeňilje Onja mana öňünde uly şatlyk uly dabara. Şular ýaly toýlaryň hemişe dowamy köp bolup dursun. Azadyň nemerende bagty guşsun. Gelen gelniňem aýagy düşüp gazagynda garasyn. Sizem näme ýene ýyla ýetmän Guwanç baba bolup oturyň. Hawa. Waý sag boluň. Şoň üçin hem mana şu duran oglanlaryň adyndan siziň adyňyza 200 dollar amerikan dollary dollar bilýäňiz özüňiz. Häzir Gutly bolsun. Sag boluň. Düşüre galýar, düşüre galýar. Berinmi? Sag boluň berekella hormatly kommersantlar ine hormatly myhmanlar şu günki öte baramyz ýagny Azat Nimiň klasdaşlaryny hem-de Guwanjyň klasdaş ýoldaşlaryny Bossanyň klasdaş ýoldaşlaram çagyraly hormatly klasdaşlar gelip bilersiňiz. Azat Klas meniň hemsaýam. Durmuş toýuň gutly bolsun, bagtly bol. Gelniň ody bilen girip, gül bilen çyksyn. Nesip bolsa, ogul toýlagynda oturaly. Pozdrawlýaýu. Azat klasdaşym durmuş toýuň gutly bolsun, bagtly bol. Klasdaşym Azat, Laçyn tutup oturan durmuş toýuňyz gutly bolsun. Ýüzüňiz hemişe şeýle gülüp dursun, bagtly boluň. Azat, Laçyn durmuş toýuň gutly bolsun, bagtly boluň. Klasdaşym Azat, Laçyn durmuş toýlaryňyz gutly bolsun, bagtly boluň. Mydama ýüzüňiz şeýle gülüp dursun. Klasdaşym Azat, Laçyn tutýan durmuş toýuňyz gutly bolsun, bagtly boluň. Klasdaşym Azat. Azat toýuň gutly bolsun mydama öňüňde toý bolsun bagtly bol. Azat durmuş toýuň gutly bolsun bagtly bol. Sag boluň berekella hormatly klasdaş ýoldaşlar. Ine hormatly myhmanlar şu günki toýda baran Azadyň klasdaş ýoldaşlary gutly ödünädi bolsa, ýagny Guwanjyň hem-de Bossanyň klasdaş ýoldaşlaram çagyralyň hem-de taýýar görmeli öýlenýän ýigim Azadyň hormatly doganlary. Hormatly klasdaşlar gelip bilersiňiz. Guwanjyň klasdaş ýoldaşlary hem-de Bossanyň klasdaş ýoldaşlary size arzyly toý garaşýar. Adam ynjamasyn birek-birekden, Gülküsi çyksyn çynan ýürekden, Salynçak bäbekden, saçak çörekden, Mydam dolsun mähriban dostlar. Joş akýan çeşme ýalpak akmasyn, Baglar gurap, ýapraklaryn dökmesin, Gara gözler kişä arly bakmasyn, Gülüp baksyn gözler gözlere dostlar. Wagt ünüň agyrtmalyň saçlary, Egmeli bolmasyn belent başlary, Bizi mährem bolan galam gaşlary, Allam aýyrmasyn ýardan dostlar. Ine hormat myhmanlar şöňki toýda baran iň hormat myhmanlar ýagny Guwanjy hormatly klasdaş ýoldaşlar hem-de Bossanyň klasdaş ýoldaşlarynam arzyly toý plan çagyrmaga maňa rugsat ediň. Hormatly klasdaşlar gelip bilersiňiz. Taýýarmy klasdaşlar? Hormatly klasdaşlar. Ine hormatly myhmanlar görşüň ýaly şu günki toýda baramyzda egerde Guwanjyň klasdaşlary Bossanyň klasdaş ýoldaşlaram taýýar däl bolsa şu günki toýda baramyzda Azadyň doganlaryny çagyralyň hormatly doganlar. Baldızym Bossan şu gün ogluny öýlendirip otyr. Toýlary gutly mübärek bolsun. Gelen gelniňem aýagy düşümli bolsun. Şul öýde hyzmat etsin. Köpelip gaýnap gitsinler. Saçaklar diňe toýa ýazylsyn. Soňam maşgalaň adyndan taýýarlan sowgadymy goşaýmak. Ekrem Bossan, Ogly Azat, Laçyn, toýuňyz gutly bolsun. Hemişe şul ýere toý Bossan eka, toýlaryňyz gutly bolsun. Ýegenim Azat hem-de gelin Laçyn sizleriň şu günki bagt toýuňyzy gutlaýan. Sizlere ak ýol ak bagt arzuw etýän. Uýam Bossan, Öýüňizden toýlaryňyzy gutlaýan Azat. Bagtly bol. Bossan toýuňyz gutly bolsun. Azat Laçyn sizlerem bagtly boluň. Çüriň ot ýüregi gülüne çyksyn. Bagtly boluň. Azat aga, Laçyn eke toýlaryňyz gutly bolsun, bagtly boluň. Doganym Azat, Laçyn, toýlaryň gutly bolsun hem-de şu süýji tort ýaly durmuşyňyz süýji bolsun, bagtly boluň. Azat aga, toýlaryňyz gutly bolsun. Keleke, şampan şerabyny guşamana rugsat ederin. Ine şu gün körpe neme Guwanç Osan kelin ogluny Azat jany öýlendirip oty. Azat Laçyn şu günki toýlaryňyzam gutly bolsun. Bagtly boluň, tagtly boluň, rysgally boluň. Indiki ýylam agtyk toýlaryna gelip oturaly. Ene, Guwanç inim, gelnimiz Bossan, Azatjan toýlaryňyz gutly märek bolsun, janyňyz sag bolsun, gelen gelniň aýagy düşümli bolsun, ýyly ýetmän akly toýlaryňyzy Gelip belläp oturaly. Saçaklaryňyz diňe toýa ýazylsyn. Gutly märek bolsun. Azatjan, Laçyn, toýlaryňyz gutly bolsun. Eltim Bossan, Ýüwürjim, Guwanç, toýlaryňyz gutly bolsun. Hemişe sizlere gelsek toý dek geleli. Gelen gelniň aýagy düşsün. Hemişe Ýüwürjim bilen bagtly durmuşda agzybir ýaşap, eltime bagt, wepaly gelinler bolup ýetişerine Allajan. Hem-de şul nika ýüzügimi gowşurmaga rugsat et. Gelneke, Guwanjaga toýlaryňyz gutly bolsun, ýaşlaram bagtly bolsun. Hemme maşgalamyzyň adyndan sizlere iň bagtly günleri arzuw etýäs. Serap edeka, agtyk toýlaryňyz gutly bolsun. Tuwlugyňyz toýuňyzam toý edip oturmak miýesser etsin sizlere. Gözüm nemede, gözüm Bolsa maşgalamyzyň adyndan şu sowgadam kabul et. Gelsek şu sowgatda ýerine süýji-süýji tagamlar bişirip durarsyň gelin güler ýüzüň bilen garşy alyp. Doganym Azat, ýanýoldaşym Açyl, toýlaryňyz gutly bolsun, bagtly bol. O daýy. Ýüzüň köpeltdi ýüzüňi. Azat, ine Fransiýadaky Bagtygül ekeň adyndanam gutlaýarys. Gutlag iberipdir saňa. Hernä toýlaryňyzda bagtly boluň. Bagtygül ekeň adyndan I love you. Я люблю, я люблю. Кого любишь, э? Sag boluň berekella. Ine hormatly myhmanlar görüşýän şu günki toýda biraýmanda ýörite ýaşlarymyza, ýagny Enemiziň Azadyň doganlary özleriniň taýýarlan süýjülik tortuny, şampan şerabyny hem-de toý sowgatlary, nika ýüplerini hem-de ýörite Yhlas toý studiýanyň adyndan ýörite ýaşlarymyza owadan şekilde düşen portreti gowşurýarlar. Owadan ýaşlarymyz sowgatlaryň gutly bolsun! Hem-de Şol süýjülik torty adyl düşmegiňizi hem-de şol nika ýüzleri bir-birine dakmagyňyzy hem-de hormatly inimiz Azadyň ýakyn dosty şol şampan transporty paýlamagyňyzam sizden haýyş soraýarys. Durmuş çarkandakly köteli ýoldur. Gülmüni dünýä sary. Hiç dost egerde kömekçisiz mamaçyly. Allaň sizi en gidejek bagt etsin. Aýrylmasyn sizden şükür şatlyk. Goç-goç Ine hormatly myhmanlar şu ýerde, ýagny birnäçe myhmanlar biziň bagşymyzdan. haýyşt etdi küşt aýdymyny. Hormatly bagşymyzam küşt aýdymy haýyş etdi. Häzir bolsa ýaşlarymyz owadan ýaşlarymyz wals aýdymy soňra küşt aýdymy hormatly bagşymy ýerine ýetirer. Myhmanyň hormatly ilki bilen wals aýdymy soňra küşt aýdymyny. Ýagny bizi hormatly Guwanjyň telekeçi geçdikdeşleriniň hormatyna hem-de gudalaryň hormatyna birnäçe myhmanyň hormatyna soňra tans aýdymy çünki toý dabaramyzam dowam etdirer. Owadan ýaşlarymyzam toý binançamyza baýtarymyza çagyrýas öňüňizde bizi hormatly bagşymyz ýagny Daňatar Hezretow aýdym aýdýar.